Möminlerin emiri Allah'dan, Allah ondan razı bolsun şeýle rowayat edipdirler. Men bir gün Allah Resulüniň gaşyna bardym. Allah Resulü ýyglap oturan eken. "Ya Allah'nyň Resulü, näme üçin ýyglarsyz?" diýip soradym. Allah'nyň Resulü: "Ey Ali magraja baramda köp zatlary gördüm. Men şolar ýadyma düşüp ýyglaýaryn" diýdi. Men "Ya Resulullah, maňa ol wakany habar beriň" diýdim. Allah'nyň Resulü aýtdy: "Hak Taala meni magraja iýberdi. Men ol ýerde ören uly we haýwatly bir perişde gördüm. Ol perişde ören gazaplanyp oturan eken. Her zaman onuň agzyndan ot kükrap çykyp durdy. Ol perişdäniň etrafy ýanyp duran ot ýaly ekeni. Ol perişdäniň haýwatyndan gaçyp Cebraýylyň ganatynyň astyna bardym we ondan: Ey doganym Cebraýyl, bu kimdir diýdim. Hezreti Cebraýyl aýtdy: Ey Muhammed, ol dogdugyň mäligidir. Ondan soň men ol perişdäni ýene gördüm. Bu otdan kürsüniň üstünde oturupdyr. Otdan bolan täji başynda, otdan bolan gürzüni alynda goýupdyr. Eger ol gürzüni 7 kat asmana we 7 kat ýere goýsalar, derhal kül bolar. Men onuň ýanyna bardym we salam berdim. Meniň salamyň jogabyny bermedi. Şol wagt Cebraýyl: Ey mälik, bu salam beren Muhammed Resulullah'dyr diýdi. Bu jogaby eşdenden soň mälik ornundan turdy. Maňa salamyň jogabyny berdi we "Ey Muhammed, Hudaý Taala meni otdan ýaradypdyr" diýdi. Men "Ey mälik, dogdugy maňa görkez" diýdim. Mälik: "Ey Muhammed, sen dogdugy görüp bilmersiň" diýdi. Men bu jogaby dogdugyň mäliginden eşdenimde gamlandym. Hezreti Cebraýyl: "Ey mälik, her näme bolsa hem Muhammed Resulullah'dyr. Onu kabul etgil" diýdi. Bu jogapdan soň mälik maňa dogdugy görkezdi. Men onda köp muşakkatly azaplary gördüm. Şol wagtda mälige: "Ey mälik, dogdugyň başy aýagy ne mukdardyr" diýdim. Mälik: "Ey Muhammed, dogdugyň mukdaryny Hak Taaladan özge hiç kim bilmez. Emma şol gören dogdugyňda bir ýylan bardyr. Onuň 30.000 başy bardyr. Her başynda onuň 30.000 agdy bar. Her agdynda 1000 halka, her halkasynda bir zynjyr bar. Her zynjyr bir perişdäniň elindedir" diýdi. Men "Ey mälik, bu dogduk näçe aralykdan ýeri köýdürer" diýdim. Mälik: "Ey Muhammed, bu dogdak 1000 ýyllyk ýoldan garany ak eder, 1000 ýyllyk ýoldan bolsa agy kara eder" diýdi. Ýene mälik: "Ey Muhammed, bu dogdak gedi deredir, owal cehennemdir, ikinji lazadyr, üçünji hutamadyr, dördünji jehimdir, 5-nji sagyrdyr, 6-njy sakardyr, 7-nji häwiýedir" diýdi. Men "Ey mälik, her bir deresi kimleriň jaýy we mekanydyr" diýdim. Mälik: "Owalky dere münapyklaryň 200-leriň jaýydyr, ikinji dere Hezreti Nuhyň kowmynyň jaýydyr, üçünji dere şeytan bedbagtyň jaýydyr, dördünji dere hudaýlygy dawa edenleriň jaýydyr, 5-nji dere tekebbirlik edýänleriň jaýydyr, 6-njy dere jöhidleriň jaýydyr, 7-nji dere Muhammed alayhissalamyň uly we kiçi günäler edip bütowa ötjek ümmatlarynyň jaýydyr" diýdi. Men "Ey mälik, maňa cehennemdäki Asy ümmatyny görkez" diýdim. Mälik: "Ey Muhammed, men senden utanýaryn" diýdi. Ol wagtda Hak Taaladan: "Ey mälik, meniň habybym Muhammed näme aýsa onu etgil" diýen owaz geldi. Ondan soň mälik: "Tamam, cehennemi Muhammedi görkezdi." Mälik: "Ey Muhammed, bu cehennemde 3000 sany otdan gazyk bar. Her gazygyň uzunlygy 3000 ýyllyk ýoldur. Her dagyň deresiçe bardyr. Onuň her bir deresinde otdan 700.000 şäher bardyr. Otdan şäherde 700.000 köşk bardyr. Otdan her köşkde 700.000 saray bardyr. Otdan bir sarayda 700.000 howlu bardyr. Otdan her howlusynda 7100 öý bardyr. Otdan her öýde 7000 sany ýastyk sandyk bardyr. Otdan her sandykda 700.000 durly azap bardyr" diýdi. Bu otdan azap we jazalardan Hak Taalaň özü bizi aman saklasyn. Amin ya Rabbil alamin. Ýene Allah'nyň Resulü aýtdy: "Men bir bölek halklary gördüm. Olaryň boýuna ýylan itjallar oralyp durdy. Men "Ey mälik, bular kimler" diýdim. Mälik: "Ey Muhammed, bular maldan zekat bermedik, galladan höşür bermedik kişilerdir" diýdi. Men ýene bir bölek jemaat gördüm. Aýagyna otdan köwüş salyp bent edipdirler. Boýuna otdan zynjyr salynypdyr. Boýnu we gulaklary otdan bolan tanap bilen baglanypdyr. Men "Ey mälik, bular kimler" diýdim. Mälik: "Bular ýalançy söwdegarlardyr" diýdi. Ýene bir bölek jemaaty gördüm.
Öz etlerini özleri iyip dururlar. Men ey Mälik bu adamlar kimlerdir diýdim. Mälik ey Muhammed bular dünýäde gıýbat we zina edip tawasy dünýäden ötenlerdir diýdi. Ýene Allah'ın Resulü aýtdy. Men ýene dowzakda bir bölek adamlaryň oduň ortasynda duranyny gördüm. Olaryň aýagynda otdan köwüş, başynda otdan bolan täçpa, üstünde otdan bolan don bar. Men şol wagt ey Mälik munça azaba duçar bolup duran bu adamlar kimler diýdim. Mälik ey Muhammed bular dünýäde iki hatyn alyp ikisiniň arasynda adyllyk etmedik kişilerdir diýdi. Men ýene bir bölek jemaat gördüm. Dowzagyň ortasynda durdular. Olaryň gollarynda otdan gamçy bolup, ol bendeleri gamçy bilen urýardylar. Şol wagt men ey Mälik bular kimler diýip soradym. Mälik aýtdy ey Muhammed bular dünýäde pynhanlykda nähak iş edip halk arasynda nähak işi etmedik ýaly bolup ýöreler we toba etmän bu dünýä gelen adamlardyr. Indi biz bulara hetlerini tanatýarys diýdi. Men ýene bir bölek adamlar gördüm. Olaryň dili sallanyp asylyp durdy. Men ey Mälik bular kimler diýdim. Mälik ey Muhammed bular hatyny we perzentlerini sebäpsiz urarlar we sebäpsiz balalaryna söýgellerdir diýdi. Ýene Allah'ın Resulü şey diýdi. Men bir hatyny gördüm welin göwsünden asypdyrlar we onuň damagyndan zakgun akyp dur. Men ey Mälik bu nähili hatyndyr diýip soradym. Mälik bu hatyn ärinden bir ruhsat halklaryň balalaryna süýt beripdir diýdi. Ýene bir hatyny gördüm saçyndan asyp goýupdyrlar. Onuň beýni saqaýnap dur. Men ey Mälik bular kimdir diýdim. Mälik ey Muhammed bular beýmany söz aýtyp ärlerini agyrdan hatyrlardyr diýdi. Ýene bir hatyny gördüm öz sininin etini üzüp alyp iýip dur. Men ey Mälik bu nähili hatyndyr diýip soradym. Mälik ey Muhammed bu hatyn dünýäde özüne zynat berip nämehremleri özüni görkezenlerdir diýdi. Ýene bir bölek hatyn jemaatlary gördüm. Ayak gollary baglanyny, etlerini ýylan itjan iýip dur. Men ey Mälik bu ne hatynlardyr diýdim. Mälik ey Muhammed bular täretini ne dürst ederlerdir diýdi. Ýene bir bölek hatynlary gördüm. Ol hatynlar otdan bolan tawyna salypdyrlar. Men ey Mälik bular kimlerdir diýdim. Mälik ey Muhammed bular zynadan ogul dogurup, ol oglany atasyndan bolupdyr diýip bihaýa hatynlardyr diýdi. Ýene bir hatyny gördüm. Baş aşak edilip dur. Otdan bolan tandyra salynyp asylyp goýulypdyr. Men ey Mälik bular kimler diýip soradym. Mälik ey Muhammed bular nämehremler bilen bu ilden ol ile ýoldaş bolup giden hatynlardyr diýdi. Ýene bir hatyny gördüm. It turatynda bolup durdy. Ol hatynyň içinden ötüp agzyndan çykyp durdy. Men ey Mälik bu kimdir diýdim. Mälik ey Muhammed bular zynadan ogul dogurup oglany öldüren hatynlardyr diýdi. Ýene bir hatyny gördüm. Dilini arkasyndan çykaryp durdular. Men bular kimlerdir diýdim. Mälik ey Muhammed bu hatynlar dünýäde yalandan ant içen hatynlardyr diýdi. Ol wagt bu gürrüňler dinläp duran Äşe we Fatma ýyglaşdylar we ýa Resulallah adamlar bu işlerin azabından halatlyk toparlarmy diýdiler. Allah'ın Resulü men bu işleri beýan etdim. Siz özleriňizi bu işden ırak tutun. Eger şeytan oňa nälet bolsun sizleri waswas edip bu işler etdirse ondan tawba edin we pişman da bolun diýdi. Ey Tanrymyz hemme tawba etme nesip etgil otdan dolu dowzagyň 70 000 azabından saklap anlar ise behişde duçar etgin. Amin ya Rabbil alamin.